Harasatyň adam itkileri Maryda azyndan 5 adam öldü. Lewapda we Maryda helak bolanlaryň jemy sany 35 adamdan aşdy. 27 aprelde Maryda gopany harasatda azyndan 5 adam öldü. Ondan köpem bolmagy mümkinlip Azatlyk radiosynyň goloydy. Mary vilayatyna sapar eden Aşgabatly habarçysy 13 maýda habar berdi. Maryly habarçymyz Sakarçaga we Mary etraplaryna ýel turan wagty okuwdan öýlerini dolanyp barýan 7-8 klas okuwçylaryň arasynda ýeliň güýjüne ýykylan elektrik sütünleriniň aşagyna galyp aradan çykan çağalaryň bolandygyny habar berýär. 3 hepde gowrak mundan ozon 27 aprelde Türkmenistanyň günnägör sewitlerine turan harasatyň netijeleri haýalanmasa günü geçdigiçe aýdyňlaşýar. Şol gün Maryda hastaxanalara döwük genjik bilen el aýagy döwlen hastalar köp bardy. Şol gün tiz kömek çağıran gaty köp boldy diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy atlandyrylmazlyk şertine habar berdi. Soňky ölüm sanlary bilen Lewap we Mary vilayatyna harasatda helak bolanlaryň jemy sany azyndan 35 adama ýetdi. Azatlyk radiosynyň habarçylary mundan ozal Lewapda şol gün tebii helakçylygyň netijesinde 30 töwerek adamyň aradan çykanlygyny habar berdiler. Yerli habarçymyz Mary vilayatyna turan tufan we onuň netijeleri barada maglumat berýär. Vilayatyň ençeme etrawyna we şäherlerinde 27 aprelde turan güýçlü ýel ençeme öýleri, mektepleri, ýollardaky elektrik sütünlerini köp gatly jaýlaryň balkonlaryny ýykyp uly ziýan ýetirdi. Ýollarda duran awtologlaryň üstüne elektrik sütünleri ýykyldy. Käbir owa ýerlerinde adamlar ulaglaryny ýelden gorap olary naweslaryň aşagyna saldylar. Ýöne ulaglaryň üstüne şifer demir gaçyp awtologları zaýylady diýip habarçy aýtdy. Maryda ikindi nara sagat 5 töwereklerine turan güýçlü ýel vilayatyň käbir mekteplerine ikinji smenada öýlen okuyan okuwçylaryň öýe dolanýan wagtlaryna gabat gelýär. Okuwçy çağalary mektepde saklamagy derek olary ýelden öňürti öýüňize gidiňip mektepden ugradýarlar. Olaryň köpüsi ýel gelenine ýolda galdylar. Käbirleri ýoluň ugrunaky dükanlara girip ýel geçýänçe garaşdylar diýip habarçymyz aýtdy. Ýöne gynansak da olaryň arasynda ýolda galyp aradan çykanlar boldy. Sakarçaga we Mary etraplaryna elektrik sütünleriniň aşagyna galyp 7-8 klas okuwçylar aradan çykdy diýip ol aýtdy. Türkmen Nokot News neşri Mary şäheriniň 3-nji etrapçysynyň Mawtumulu köçesiniň ugruny mektepden öýe dolanyp barýan 14 ýaşly okuwçy gyzyň Bägül Ýapynowanyň 27 aprel güni güýçlü ýelde üstüne ışıklandyrış sütüni gaçyp paýaly ýagdaýda wefat bolandygyny habar berdi. Türkmen medeniýeti harasat onuň netijeleri we adam pidalary barada maglumat bermeýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy vilayatda harasatdan soňky dikeldiş işleriniň barşy barada habar berdi. Hökümet tarapyndan adamlara hiç ýyly kömek ýok diýseňem bolýar diýip bir ýaşyjy atlandyrylmazlyk şertine habarçymyza gurrun berdi. Habarçynyň sözlerine görä egerde harasatdan ejir çeken maşgalada birden biri hökümeti degişli edaralarda işleýän bolsa, olara döwlet tarapyndan kömek berilmeýär. Olar öz aýlyklarynyň hasabyny bejeriş işlerini geçirmeli. İşlemeýän hojalyklara azyndan 10-15 şifr berýärler. Qalanlaryny öýleri satyn almaly bolýarlar. Hökümetiň berýän 10-15 şifriniň agyr tebii betbagtçylyga duçar bolan adamlara näme derejede goltugy bolýanlygy nämelimliginde galýar. Bu günler bolsa bazarlarda şifr ýok. Hemme şifrlaryň Lewap vilayatyna ugrudylýanlygy aýdylýar diýip habarçymyz aýtdy. Ol bayramaly etrawynyň şu gün öçenli henizem elektrik togy bilen üpçün edilmeýänligini habar berdi. Türkmen häkimetleri harasat we onuň netijeleri barada dymyşlygy saklaýan mahaly ejir çekenlere berilýänligi aýdylýan basyrgy kömekleriniň resmi derejede tasdiklanmaýan wagty Azatlygyň habarçysy organ işgärleriniň ejir çeken maşgalalary aýlanyp olaryň ardy şikaýetleriniň ýokdugy barada dilhatalýanlyklaryny, halkyň hamaly bol elin durmuşda ýaşaýanlygy barada ilat arasyna söhbetdeşlik geçirýänliklerini habar berdi. Emma hakykatda adamlar ýejegini zordan tapýarlar diýip habarçy maglumatynyň üstüne ýetirdi. Şol bir wagtyň özünde Türkmen häkimetleri harasaty we ejir çekenlere döwletiň himayatyny resmi derejede tasdiklamakdan geçen ziyan çekenler üçin ilat arasyna öz başda guramalaşdyrylýan ýardamlaryň öňüni baglap, raýat raýdaşlygyny basyp ýatyrýar.
Türkmen prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow Rus prezidenti Vladimir Putin bilen telefonna urlaşyp oňa Aşgabatda berilenen Ýeňiş bayramçylygyna ýokary derejeli delegasiýa uğradanlygy. Atasy Berdimuhammed Anaýewiň söwüşen 2-nji Ukraina frontunyň 206-njy atyjylyk diwiziýasynyň 748-nji atyjylyk polkunyň söwüşçün waýdagyny iýerenligi üçin minnetdarlyk bildirdi. Berdimuhammedow bu bilen sarpa türkmen halkynyň ýokary baha berenligini aýtdy. Emma fiýinçiler şol sanyna hökümet tanqytçylary Türkmenistanyň soňky ýyllarda daşary syýasatyny üýtgedip, barhakän orsiýete garaşly bolýanlygyny, munyň ýurtdaky ykdysady kynçylyklar, şeýle-de hökümet başlygyna bolan anamyň azalmagy bilen baglylygyny öňe sürýärler. Aşgabat 1941-45-njy ýyllaryň uruşynda gazanılan ýeňsiň 75 ýyllygyny koronavirus pandemiýasy sebäpli bu çäreden saklanan Moskwadan tapawutlykda uly dawara we harby parat bilen elledi. Şol wagtda Aşgabat ýurduň ilkinji prezidentiniň karary bilen bellenýän hatyry gününi başga bir güne geçirdi. Hökümete yakın anamdar çeşmenin sözlerine göre Türkmenistan'ın Rus padşahı tarafından basılı varılan gününe verilen hatiri günü Kreml'in önkü Sovet genişliğine 2. Ukrayna'nın döremeğini istemezliği sebepli yatırıldı. Son kuruşta Türkmenistan'ın 104 adam Sovet Soyuzu'nun kahramanı yen derece münasip oldu. Onların arasında prezidentin atası yoktu. Emma muňa garamazdan Niyaz döwründe ýurtda ilkinji orunda duran uruş we til gahrymanlary öňkü prezidentin kakasy we ejesi bolan bolsa Berdimuhammedow döwründe onuň atasy öňe çykaryldy. 2018-nji ýylda Türkmen kardeşiniň doglan gününde Putin onuň atasyny uruşda gorkadan batyrlyk hemde gaýdy usullygy üçin edermenlik medali bilen hylaglady. Ondan 2017-nji ýylda Putin Berdimuhammedowy orsiýetiň Aleksandr Nevski ordeni bilen hylaglady. Aleksandr Nevski ordeni şondan öň 1941-45-njy ýyllaryň uruşyna gatnaşan 6 türkmene berilipdi. Şol wagtda Türkmenistanyny uruşda çekilen agyr pidalar, Sovet liderleriniň 40 Şol wagtda Türkmenistanyny uruşda çekilen agyr pidalar, Sovet liderleriniň 42 milyona golay adam ýetkisine getiren tarihi ýalňyşlyklar hakynda açyk gurulun gozgolmaýar. Rus diline çykan maglumatlar terjime edilmeýär. Şu aralykda fiýinçiler Aşgabatyň Moskwa bilen arada bozulan we öňkü derejesinde dikeldilip bilinmedik gaz sowdasynyň fonunny barhakän Rus awtologlaryny satyn almagy ýykyn edýänligini, munyň Niyaz döwrüniň dünýä bazarynda has awraýly önüm öňürjiler bilen gatnaşygy giňeltmek siýasatyna garşy gelýänligini belliýärler. Türkmen häkimetleriniň öz regionlarynaky tebii hadisadan ejir çekenlere kömek etmän özünden has uly we güýçli döwlete insanperwer kömegini iýermek hem kän soraw döredýär diýip anonimlik şertine urlaşan 60 ýaşyndaky fiýinçi aýtdy. Onun sözlerine göre o Awganistany beren kömegini insanperwer kömegi diýip atlandyrýan Aşgabatyň Astrahan sewtine iýeren 1000 tonna golay kömegini humanitar kömek diýip atlandyrmakdan saklanmagy bu gatnaşygyň deň derejeli iki taraplaryň syýlanşyk esasyny dälliginden işaret edýär. Şeýle-de fiýinçi Kreml'in Aşgabaty gaýtadan öz arbitasyna getirmek üçin diňe gaz sowdasyny Berdimuhammedow hemde onuň atasyny götergilemek usulyny eýsem gorkuzmak, Türkmen ýolbaşçylaryny Sewitdäki terrorçylyk howpuny göz yummakda aýyplamak usullaryny hem ulanýanlygyny öňe sürdi. Ýatlasak 2016-njy ýylyň iýun aýyna Aşgabatda orsiýetiň gorunmak ministri Sergey Shoygu bilen prezident Berdimuhammedowyň arasynda geçirilen gepleşiklerde Kreml'in Sewitdäki terrorçylyk howpuny göz yumup bilmejekdi gaýdyldy. Şonu Türkmenistan orsiýetiň öz bitaraplygyny ikrar eden ilkinji ýurtlaryň biri bolanlygyny ýatlatdy. Emma muňa garamazdan orsiýetiň Novosti habar gurulugynyň maglumatyna görä, Rus ministri Türkmen kardeşi bilen duşup iki ýurduň garyp udakda kylmatdaşlygyny çoňlaşdyrmak, Türkmenistanyň ýaragly güýçlerini berkitmegiň anyk çäreleri barada hem alalaşyga geldi. Şondan Rus medeniýetine Türkmen goşunynyň Owgan serhet tarapdan awanýan howpy garşdyrmak mümkinçiliginiň çäklidigi. Egerde Aşgabat ýurtda orsiýetiň kömegi taýýar dowar edilen beýanatlar çykypdy.
Aşgabatda dürlü renkdäki awtologlar saklap sürüjülerden uloglaryny ak reňke boyamak talaby gaýtadan güýçlendi. Türkmenistanda BMW we Mercedes-Benz awtologlaryny sürmegi gadagyn etmek barada döwlet resmiýetleri derejesinde maslahat edilýär. Bu barada Adatlyk radiosynyň habarçylary ýurt içinden habar berýärler. Aşgabat şäherinde polisiýanyň ýol gödäwçiligi gullugy tarapyndan gyzyl we gök reňdäki awtologlar saklamak çäreleri ýene güýçlendi. Ýol polisiýasy ulogy saklan destine raýatlaryň sürüjülük şahadatnamasyny we awtologyň tehnik taýdan gurotlugy hakyndaky resmiýnamasyny alýar diýip gizlilik şertinde söküteş olan habarçy 13-nji maýda gurrun berdi. Aýdylmagyna görä şondan soň sürüjü we onuň ulogy polisiýanyň gödäwçiligi aslynda çoğunludaky jerime durulgasyna alınıp gidilýär. Bu ýerde awtologyň diňe bir talaby berjä edeninden soň alyp bolýar. Bu talaba laýyklykda awtolog eýesi ulogyň reňkini öz islegi bilen ak reňke boyamak isleýändigi barada arda ýazmaly. Şondan soň ulogy evakuator tehnikasynyň kömegi bilen awtologlary reňkleýän merkeze alyp gidip bolýar diýip habarçy belledi. Awtolog ak reňke boyalandan soňra polisiýanyň çoğunludaky edarasynda ulogyň renk barlygy geçirilýär. Şondan soň onuň tehnik taýdan gurotlugy hakyndaky resmiýnamasynda awtologyň reňkiniň akdygy barada täze bellik edilýär. Diňe şondan soň ulog we resmiýnamalary alyp bolýar diýip şeýle ýagdaýy başdan geçiren sürüjüleriň ençemesi bilen söhbetdeş bolan habarçy nygtady. Şu günler Türkmenistanda dürlü reňdäki awtolog eýeleri bilen bir hatarda BMW we Mercedes-Benz uloglaryny sürýän raýatlar hem aladaly pursatlary başdan geçirýärler. Adatlyk radiosynyň bir-birinden garaşsyz bir näçe habarçysynyň aýtmagyna görä, käbir vilayatlaryň ýaşaýjylarynyň ençemesine ýurtda Germaniýada öndürilen bu awtologlary sürmegiň gadagyn edilmeginiň mümkindigi barada duýduruş berildi. Aşgabatda bolsa bu mesele döwlet resmiýetleri derejesinde maslahat edilýär. Häzirki wagt vilayatlerde BMW we Mercedes-Benz uloglaryny sürýän raýatlaryň köpüsi aladaly ýagdaýda näme etjeklerini bilmän oýa çümýärler. Eger bu gadagynçylyk güýje girdilse, köp raýatlar uly ziýan çekerler. Häzirki wagt bu habary eşiden Aşgabatly dostlarym hem aladaly halda diýip gizlilik şertinde maglumat beren habarçylarymyzyň biri 13-nji maýda gurrun berdi. Adatlyň Aşgabatdaky habarçylarynyň biri bolsa gurrun edilýän bu gadagynçylyk barada bir Mercedes-Benz ulogynyň eýesi bilen söhbetdeş bolandygyny we onuň bu barada hiç zat eşitmändigini aýtdy. Ýöne paýtagtyň polisiýa bölümindäki çeşmeler bilen söhbetdeş bolan Adatlyň beýleki bir habarçysy olaryň bu gadagynçylyk barada maslahatlaryň geçirilýändigini tasdiklandygyny belledi. Aýdylmagyna görä Türkmenistanyň içeri işler ministrligine değişli edaralaryň işgärleri bu gadagynçylygy güýje girdirmek üçin esasy sebäp hökmünde nemis awtologlarynyň tizliginiň çenden aşa ýokary bolmagyny we olaryň sürüjüleriniň ýol polisiýasyna tutturman gitmegini delil görkezýärler. Hamana köçe ýol hereketinde biýdüdüňçilik ýol berilende bu uloglary tutmagyň we olary değişli jerimäni bermegiň kyndygy barada ýol polisiýasy ýurdun içeri işler ministrligine şikaýet edipdir diýip habarçy aýtdy. Ýöne Adatlyk radiosynyň habarçylary we yerli synçylaryň ençemesi türkmen häkimiýetleriniň ilaty arasynda owadan nomerler hasaplanýan döwlet belgilerine reňki ak bolmadyk uloglary gadagyn etmek ýaly çäklendirmelerine ünsü çekip munyň ähli raýatlary bir meňdeş uloglary sürmäge mejbur etmek arkaly hususy awtologlara değişli nowatdaky gadagynçylyk bolup biljekdigini aýdýarlar. Adatlyk radiosu ýokarda gurrun edilen ýagdaýlar barada Türkmenistanyň içeri işler ministrliginden we Aşgabat şäheriniň hemde vilayatlaryň polisiýa bölümlerinden kommentari alyp bilmedi.